diňe söýgi hakynda. Sen maňa meni undaňok gerek diýen. Unutmak üçin seni ýatdan çykarmak gerek. Sen hemişe ýadymda. Seni ýatlaýakam, özüm unutýan. Seni ol asla. Gullar sana meňdeş. Diýesim gelenok. Olar seniň gözelligiň üçin mehriňçe ýok. Ýöne olar gullaryň da sowgat berilýän başga bir gulun bardygyny bilýän käler. Ýaşaýyş öznüksiz aýlanyp dur. Oň aýlanşy hali sen hakdaky pikirlerim aýlanyp, ýene de senli ýatlamalara getirýär. Ýaşaýyş bu sen. Sen markaň ýaşaýyş görne hel gyzykly. Bu dünýäde iki san hakykat bar. Ol seniň barlygyň hem-de meniň sana söýgüm. Bu dünýäde başga da bir hakykatyň üst saçyly. Olum sen we men.